Так, вроде все готово. Вот эта вот дама прекрасная сделала вот эту вот красоту. Она молодец. Спасибо ей большое. Adyňyz näme-te? Eneş. Eneşjan, eliňize saglyk. Köp köp sag boluň. Tak. Hemmäňize salam. Ene Salam News'da gepleşigimizem bitirdik. Beýle size köp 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 minnetdarlyk bildirýän. Köp sag boluň. Bizem size sag bolsun aýdýarys. Salam News'e ýörite Türkiýe Respublikasyndan myhman bolup geleniňiz üçin. Aslynda siz biziň watandaşymyz. Muňa biz begenýäris. Şeýle üstünliklere bir ýeteniňiz üçinem gutlaýarys. Işleriňizem ýene diňe üstünlik arzuw edýän. Diňe öňe. Spasiba, spasiba. Köp köp sag boluň biziň operatorymyza. Adyňyz? Juma. Jumamyza-da köp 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 sag bolsun aýdýarys. Sag boluň.